Meweli bağlaryň hasyrlylygy pes boldy. Döwlet dukanlaryna azyk nowatlary dowam edýär. Marada azyk haritlarynyň şol sany çöregiň, şekeriň we meweli ýemişleriň gytçylygy adamlary tolgundurýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan bagwanlar anomal howa şertleriniň meweli baglary hasyrsyz goýanyny aýdýarlar. Bahar aýlarynyň başlaryna Türkmenistanyň günnäwür sebitlerine howanyň birde maýlap birde sowamagy ekrançylyga yaramaz täsir etdi. Ýatlasak lewapda fevralyň başlaryna howanyň ýylylygy +19 gradus çenli maýlady. Soňra fevralyň aýaklaryna howanyň temperaturasy -16 gradus çenli pese gaçdy. Munyň netijesinde maýl howa bilen ýer tanışan meweli baglar gulaşdy. Ýöne munyň ýa-da gelen sowuk howa akymy gulaçan baglara yaramaz täsir etdi. Edil şolar ýaly mars sebitinde howa fevralyň başlaryna +19 gradus çenli maýlady. Ýöne munyň ýa-da aýyň aýaklaryna howa -10 gradus çenli sowady. Sevitlere gar ýagdy. Bu hem Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä göw ekinleri yer almany hatardan çykardy. Öz çağalaryna ýazda gök bakçy önümlerini ýydyrar diýip garaşan adamlar ýene inniki ýylyň hasylyna garaşmaly boldular. Owa ýaşaýjylar her ýyl öz baglarynyň mewelerini satyp girdici gazanýardylar. Bu ýyl ýaz başynda gelen sowuk howa ähli baglara yaramaz täsir etdi. Bagda güller döküldi. Esasan erikler mewe bermedi diýip bir bagwan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Adamlar satmak beýlede dursun özleri üçin hem hasylyň ýokdugyny aýdýarlar diýip daýhan sözüne goşdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy käbir meweleriň bazarlardaky soňky bahalary barada maglumat berdi. Meweleriň iň pesi 20 manatdan ýokary. Mysal üçin almanyň 1 kilogramy 20 manat, wiśnia 50 manat, smarodina 60 manat diýip habarçy maglumat berdi. Onun sözlerine göre sebitin ençeme bazarlarına meweli önümler gytçylyk edýär. Bu aralykda Mara vilayatynyň Bayramaly şäheriniň döwlet dukanlarynyň öňünde azyk nowatlary dowam edýär. Döwlet dukanlaryna soňky 2 hepde bäri arzan azyk harytlary satylmaýar. Her gün ýerden adam başyna 2 sany kiçik öwrümli ýyğly çörek satylýar. Döwlet narhyndan satylýan çöregiň bahasy 1 manat, hususy dukanlarda iňardan çöregiň bahasy 60 manat 20 teňe diýip bir Bayramaly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Her gün şäher ýaşaýjylar arzan narhdan azyk satyn almak üçin dukanlara gatnaýarlar diýip bol sözüne goşdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä dukan satyjylary adamlardan dukanyň öňüne üýüşmezligi, uly nowatlary emele getirmezligi soraýar. Ýöne nowatda üýüşýän adamlar şeýle nowatlaryň döremegine häkimetleriň günäkärdigini aýdýarlar. Ýatlasak apreliň ortalaryna prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň oglu Serdar Berdimuhammedow azyk nowatlarynyň hakasynyň awraýyna ziýan ýetirýändigini öňe sürüp başga wagtda adamlaryň dukanlaryň öňüne we töweregine üýüşmezligini Sowda ministrliginden talap etdi. Bu barada Sowda ministrliginiň Ekber Çeşme adynyň efirde agzalmalyk şerti bilen Azatlyga gurrun berdi. Bayramalda azyk nowatyna garaşýan adamlar harytlaryň diňe günlük sagat 10 bilen 11 aralygyna satylýandygyny we bir sagatyň dowamyny arzan azyk satyn almak isleýän adamlaryň öz-özünden nowat emele getirýänliklerini aýdýarlar. Ana arzan azyk önümlerini ýerdenden agşama çenli dukanlarda bol edip goýun, şondan nowat bolmaz diýip nowata garaşýan bir ýaşaýjy dukan satyjysyna ýüzlenýär. Siz bir ýeriniň awra üçin gobulaşýarsyňyz. Bizde inni çağalarymyza iýmek üçin azyk gerek. Hususy dukanlarda ähli azyk harytlarynyň bardygyny aýdýarsyňyz. Ýöne hususy dukanlardan gymmat narhdan azyk satyn alyp ýemege biziň ýagdaýymyz ýok, pulumuz ýok diýip ýerli ýaşaýjy aýdýar.